Suwa allergiyasi bolan gyz Rachel Fetter. Bu gyz akojenik urtika diýilip adlandyrylýan bir kesele tutulýar. Ören seyrek görülýän bu ýagdaýda adamyň derisi suw bilen gatnaşyga girende allergik ki täsir edýär. Allergiýa sebäpli Lukmanygdyn 18 ýaşlyk ýyjagadyň oňaýsyzlygy bedeninden nusgalynýança bilinmendir. Şu wagt 25 ýaşyndaky Rachel suw içinde okurduğunda yanma duýgusyn döredýär we suwa düşende bedeninde agyr dökülmeler ýüze çykýar. Mundan başga da Rachel köp derlep yarım stakandan gowrak suw içse ýene-de şol bir allergik täsirleri duçar bolýar. Dünýede takminan 50 adamda görülendigi anyklanan bu kesele duş gelen gyzyň agyr dökülmesi bir näçe sagatyň içinde ýok bolsa da yanma duýgusy bir näçe günlep dowam etip bilýär. Haýwanlar üçin veterinarlyk etýän Rachel elmudama ellerini ýumal bolan soň şonuň üçin işe başlamazdan ozal agyryny aýyrjy derman serişderlerini alýar. Bu keseliň bejerisi bolsa düýbinden ýok. Video kıysa boldy. Munyň üçin gatwyrmaň. Suwa allergiyasi bolan gyz atly videomy ikinji bölümini hem taýýarlamakçy. Bu bolsa bu videomdan bir azrak uzun bolar. Munda başga da bir näçe gyzykly videolar gelip durar. Endiki videomda görüşýänçek hoş, sag bolun.